Günlerde bir gün Hazreti Süleyman aleyhissalam garynjalan köp bolýan obotynyň üstünden öz leşgerleri bilen asmandan uçup barýardy. Mendiri atly bir ak garynja Süleyman aleyhissalamyň uçup barýanyna gözü düşüp, ol oban garynjalaryna ýüzlenip, "Ey garynjalar, siz habardar bolun, öýleňizden çykmaň." Süleyman peýgamber leşgerleri bilen yere wonsa, bilmän sizi basyp hilak edäýmesin diýe. O garynjaň aýdan sözlerini Süleymana ýetirdiýip ýele hakdan emir bolýar. Şemal o garynjaň aýdan sözlerini Süleyman peýgambere ýetirýär. Hazreti Süleyman aleyhissalam o garynjaň aýdan sözüni eşitip ýylgyrýar hem garynjaň aýdan gepini eşdenligine begenip, "Ey Perwerdigar, maňa nesihat eýle. Men ata meneme beren nygmatlaryňa şükür etmegi, sen razy bolýan salih amallaryňy engam bermegi, meni öz fazyl keremiň bilen salih benneliňe goşdýa we leşgerleri bilen asmandan ýere o garynjalyň ýanyna gonýar." Garynja Süleyman aleyhissalamyň öňünden çykyp salam berip garşalýar. Hazreti Süleyman aleyhissalam garynjaň salamyna jogap berýär. Ondan soňra "Ey garynja, sen adyň nämedir?" diýip sorýar. O garynja "Men adym Menderidir" diýip jogap berýär. Ondan Hazreti Süleyman aleyhissalam "Ey Mendere, sen bilmeýäňmi meň leşgerlenmeň size zulüm etmejekdiklerini? Men asmanyň uçup barýan, meň leşgerlem nädip siz depelesinler? Sen näme üçin o garynjalara o sözüňi aýtdyň?" diýe. Ondan Mendere "Ey Süleyman, men bu garynjalyň padşahydyryň. Bu garynjalary goramak meň borjumdyr. O sebäpden men o garynjalara siz öýleňizden çykmaň. Birden Süleyman peýgamber ýere wonsa, bilmän sizi basyp hilak edäýmesin diýip olara habar berdim. Hem men garynjalam sen döwletiňe we leşgerliňe gözler düşüp, Hudaýyň zikrinden gapyl bolmasynlar, dünýe maly diýip algamasynlar diýip şo sebäpden aýtdym diýe. Garynjaň o sözlerini eşitip Süleyman aleyhissalam "Ey garynja, sen maňa bir nesihat et" diýe. Ondan soňra Mendere "Ey Süleyman, sen ataň ady Dawuddur. Näme üçin sen ataň adyny Dawud takanlaryny bilýärmi?" diýip sorýar. Ondan Süleyman peýgamber "Ýok, bilemok" diýip jogap berýär. Mendere "Sen ataň kalbyň yarasyna dowa edýärdi. Kalba dowa etmek kalby menmenlikden, ulumsulukdan arastalamakdyr. O sebäpden Dawud diýip aýdypdyrlar" diýe. Ýene de Mendere "Ey Süleyman, sana näme üçin Süleyman ibat takanlaryny bilýärmi?" diýip sorýar. Ondan Süleyman peýgamber "Ýok, bilemok" diýip jogap berýär. Mendere atly garynja "Ey Süleyman, sen kalbyň päkdir. Teleke, ýagny yaramaz sypatlardan kalbyňda zat ýokdur. Şoňa görä sana Süleyman ibat takdylar" diýe. Ýene garynja "Ey Süleyman, hakdan sana berilen nygmatlaryň birini maňa aýt" diýe. Hazreti Süleyman aleyhissalam "Ey Mendere, maňa ýeli hökm etmek mujiza berildi. Ýeliň wesilesi, kömegi bilen bir aýlyk ýoly, bir az wagtda geçýän" diýe. Onda Mendere "Ey Süleyman, Hak Taala näme üçin ýeli hökm etmegi sana berenligini bilýärmiň?" diýe. Onda Süleyman "Ýok, bilmeýän" diýe. Mendere "Ey Süleyman, sana o ýeli hökm etmek abrad üçin berilendir. Çünki sana näme mal mülk, näme nygmat berilen bolsa, şolaň barsy senden ýel ýaly geçer. Her kim bu ýalançy dünýäň mal mülküne ýetmad etse, ýagny dünýäň mal mülküne gowonsa, ol mal mülkü gowy berse, göýe
ýeli ygtymad eden ýalydyr diýe. Karynjaň sözlerini eşitenden soňra Süleyman aleyhissalam meni şükür edýän benneleň jümlesinden edewir we meni salih benneleň bilen jennete dahil edewir diýip Hak Taala dua edýär. Çünki akyllar dana mawtumul pragy Süleyman sen mura bir kulak goýul sözünü dinlegil jogabyn aýgyllymek bilen päliň pes tutmalygyny Peygamber bolsaňam karynja ýal kijijik haýwandan öwrenmeliligini göýe ýeli tutup bolmaýşy ýaly dünýäň mal mülkünem tutup bolmajakdygyny we adamzadyň ömrüniň ýel ýaly geçip gitjekdigini ýaýandyr. Yine de akıllar şahirimiz Mawtumul Pragyň ot nedir diýen goşu fetirlerini okaňda üssü örtülü sırlı fetirlerine ot mu ýa-da ot mu diýen sual ýüze çykýar. Benim söýgüli gepleşigimiz bolan Miras radio ýaýlymynyň türkmen ýoly edeb çeper gepleşiginiň üssü bilen ot nedir diýen goşuň bir wendiniň teswirini radio dinleýiji muşdoklamada ýetirmek makul bildik. Bu fetirlerini akyllar Pragy bizden salam bolsun durdu şahyra ne mehrapdyr sözläp çykan ot nedir? Kimdir ölüp bir ýyldan soň bilinni 900'den dogan nimdir ýat nedir diýe. Bu oşguda beýan edilşi ýaly ot dälle ol otdur. Ol otun ady Harupdyr. Hazreti İbn Abbas Muhammed Peygamberden eşitdim diýip şeýle urrun merýär. Günlerde bir gün Hazreti Süleyman aleyhissalam mehrapda namada duran wagty mehrapdan çykan bir oto göz düşýär. Hem ol oto sen kim eger ekmeli bolsa ekeli derman atu bolsaňam derman üçin ulanolýar. Onna ol ot jogap bermeýär. Soň ikilenji gedek ol otdan sen kim morsun? Sen adyň näme diýip soraýar. Onna ol ot men adym Harupdyr diýip jogap berýär. Süleyman aleyhissalam bu jogap eşitenden soňra özüniň ömrüniň ahyr bolanyny bilýär. Elbetde ozal Süleyman aleyhissalam Ezrail perişte bilen bir näçe gedek duşýar. Hazreti Süleyman aleyhissalam bir gedek Ezrail perişte bilen duşşanyna ondan men ajal wagtym haçan bolar diýip soranna ol her haçan sen secdege ýakynda Harup atly ot peýda bolsa sen ölüm wagtyň gelligidir. Ol ot sen ölümüňe habar berer diýip aýdypdyr. Çünki ömrüniň ahyr bolanyny bilip Süleyman peýgamber ey var Hudaýa men ölenimi döwler we jynlar bilmesin diýip ýalbarýar. Süleyman aleyhissalamyň döwleri jynlara hökm ýüren soň şo wagt Süleyman aleyhissalam döwleri işledip dağlardan daşlar getirdip Beytül Mukaddes sallar eken. Egerde men öläýsem döwler jynlar işlemez Beytül Mukaddes salynmanyňalar diýip gynanyp ol beýik taňra ýalbaryp aýdýar. Ey var Hudaýa men öljegime aslam gynanamok. Ýöne Beytül Mukaddesiň binasynyň tamamlanmany aljakdygyna gynanýan diýe. Soň yaradan beýik bir waryň emir etmegi bilen ol Süleyman aleyhissalam aýnaly wadatgahyň içinde hasasyna söýenip duran halyna dünýeden ötýär. Jynlar we döwler Süleyman aleyhissalamyň ölenini duýman şol işläp ýürüpdirler. Aradan bir ýyl geçenden soň Süleymanyň söýenip duran hasasyny gurçu gyýyp ýykylýar we döwler jynlar bolsa bir ýyldan soň Süleymanyň wepat bolanyny bilýärler. Anha akyllar şahyrymyz alim Mawtumul Pragyň kimdir ölüp bir ýyldan soň bilinni
ne mehraptır sözläp çykan ot nedir diýen sırly setirleriniň riwayaty şundan ibaret.